Kurmandık çalganda bir adam bir koy soyat. Jet adam çoğulup alıp durup bir uy je bir tö sözü jaray beret. Uy degende uy, buy vol uşularyň bary koşulat dagı, jylgydan kurmandyk çalınbayt. Oşonda ele tookdan, koyondun dagı, ündükden dagı kurmandyk çalınbayt. Güne bolat. Emnege degende majustar tookdan kurmandyk çalışat. Oşondukdan egerde kimdegim took soya turgan bolsa kurman dep niyet kılbastan jön ele et bal niyetinde. Adamlarga bir ayt günü bir mayramdyk şaň maňay tartulon niyetinde gana soysa bir jön. Kurmandyk çalgan adam özü dagı jese bolat, baylarga dagı jedirse bolat, kembagallara dagı jedirse bolat. Kurmandyk uydan çalınat. 2 yaştan ötken boluş gerek. Egerde tö çala turgan bolsa tö sözsüz türde 5 yaştan jogary boluş gerek. Egerde eçki çala turgan bolsa 12 aydan ötken boluş gerek dagı. Egerde koy çala turgan bolsa koydun urgaçysынан erkege jakşyrak koçkorlary. Egerde bu semiz bolsa 6 aydan jogorusu jaray beret, 1 ýyldan jogorukusu jakşyrak bolat.